Menin yanımda şu yıl Yaşar bayrağını alan Ağır Atletik oyuncu dünya çempionu Yıldız Jumabayev var. Yıldız, sen şu gezekki yılan bilen ýer-berde kutlaýas. Näil duýgular başdan geçirýär? Beýle uly bayraga münasip bolmak iýseň meni begendirýär. 30 ýyllygyny Yaşar bayrağını almak hem ýurdumyzyň sport ulgamyny bir goşun bir okmany, bir sportsmen okmany. Diýseň begenýär. Belki öňümüzdäki ýyl, ondan soňky ýyllarda näil planlaryňyzda sport. Gelecek ýyllarda öňümüzdäki ýarışlarda ýene-de 2024-nji ýylda geçiriljek Olimpiýa oýunlaryna da gatnaşyp baýrakly medallary münasip bolar diýip inandyrýar. Maşgalaryňyz bilen geçiren wagtyňyz bolam ýa-da sporta berýäňiz öz gündelik turmuşyňyza. Maşgalan köp sag bolsunlar, hemişe goldaýarlar meni. Ýene ýetip gelen ýaş turganlary şolar bilen köpünçe wagtymy geçirýär. Boluver yıldız olup parla diýerler-de. Böyle Yıldız ýene bezek bayram bilen kutlaýas. Mundan beýle üstünlikler arzu edýäs. Köp sag bol.